Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmekdaşys. Şun Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkirde başdy. Goşunyň generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Hukuk Keňeşiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Mejlisde harby hukuk goraýjylaryna şöýleň 7 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerini bu düzümleň öňünde durýan wajyp wezipeler garaly. Şeýle harby hukuk goraýjylarynyň maddi enjamyny biniýadyny dogry baplaşdyrmak, oň düzümlerini sanly ulgamy ornaşdyrmak meselleri. Şeýle beýleki wezipeleri ýerine ýetirmegiň uglary ara alynıp maslahatlaşyldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuk Keňeşiniň agzalary we şoň Türkmenistan Döwlet Hukuk Keňeşiniň giňişleýin mejlisini geçirýär. Mejlis ýurdumyň harby hukuk goraýjy edararyny şüýlüm 7 aýyna alyp baran işleň netijelerini sereder. Şeýlem garaşly döwletimizde howpsuzlygy hem asudalygy üpçün etmäge harby hukuk goraýjy edararyny mundan beýlekde maddi enjamyny biniýadyny berkitmäge hem de olaryň işini asa käbinleşdirmäge we degişli soragyň birnäçesini beýleki soralar ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de Döwlet Hukuk Keňeşiniň giňişleýin mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen hatabat bermek üçin Goranlyk ministri Günnogdy ýewasat berdi. Goranlyk ministri ýolbaşga diýen düzümlerini ýanwar-iýul aýlary aralygyna ýerine getirilen işler ýurdumynyň goran şukybyny mundan meýlekde pugturandyrmaga, harby gullukçylaryň gullugy we ýaşaýyş üçin degişli şertlerde öretmäge gönükdirilen harby özgertmeleri üstünlikli durumşa geçirmek maksady bilen amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiň Balkan vilayatyna iş taparna bolmagynyň çäklaryny täze gelip gowşan harby sewuşan uçary Tinagdan geçiren portatyny geýen uçarman libasynyň Berdimuhammed Annaýew adynaky ýürütürüşdirilen harby mektebiň täze gurulýan binasynyň muzeýine goýulmagy ýaşlaryň watansyjylyk duýgusyny pogturandyrmakda, olary beýik maksatlara ruhlandyrmakda ähmiýetli bolar. Şeýlekem hatabatyň çäklaryny mukaddes garaşdyrylmadan şany 30 ýylyk münasibetli geçiriljek dawralyk harby ýörüşe görülýän taýýarlyk barada aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň belen serkerde başlaýy hatabat diňläp, degişli düzümleriň häzirki zaman harby teýenkeler bilen üpçün edilmeginiň goran şähetine eýe bolan harby doktrinadan gelip çykan wezipeleri ýerine getirmegiň baş şerti bolup durýanyny bellemek bilen bu meseleleri iýlikderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň ähli düzümleriniň harby gullukçylarynyň şöhraty pederlerimiň gahrymançylyk ýoluny münasip dowam etmekleri, olaryň watansyjylyk ruhunyň belinde galmagy ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly tenem nasibetli geçiriljek dawralyk harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesi üpçün edilmeliler. Hormatly prezidentimiz orduş ýokary okuw mekdeplerine ýokary hünärli harby gullukçylar taýýarlamak ulgamyny kämilleşdirmegi möhüm wezipe höküminde kepetledi. Hormatly prezidentimiz bu wagtda ministre birnäçe anyk taşyklar berdi. Mejlisiň başyna ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy polkovnik Ýalkabowy Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Harby Deňiz institutunyň rektory wezipesinden boşatmak baradaky degişli resmi nama çekdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy 2-nji derejeli kapitan Beýaşimowy Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Harby Deňiz institutunyň rektory wezipesine bellädi. Beýaşimow özüne anandan jogapkärlik wezipede watana wepaly bolup, ak yürekden halal gulluk etjekdigine kasem etdi. Soňra Içeri işler ministri Hojan Ýazow 2021-nji ýylyň geçen 7 aýynda Içeri işler ministrliginiň düzümlerini alınıp balan işleriň jemleri jemgyçlik tertibini saklamak, düzgün bolmalaryň ýol uluk hadiseleriniň öňüne almak boýunça amala aşyrylan giňmeçilik işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça görülýän şeýerler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp, Içeri işler ministrliginiň öňünde durýan wezipeleri netijeli durumşa geçirmek maksady bilen onuň işine häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmagyň we öňde barjy tehnologiýalary peýdalanmagyň wajypdygyna üns çekdi. Ila tarafında sağdın durmuş yergelerini wagt etmek, awtologlaryň sağdaşlyk hereketini ýola goýmak, ýanyň howpsuzlygynyň düzgünlerini berja etmek işiň esasy ugurlarynyň biridir diýip döwlet başçylarına aýtdy we bu wagtda ministre anyk görkezmeler berdi.
meclisin başında yurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy. Polisiýanyň patpolkowniki Babaguliýew Türkmenistanyň içeri işleri ministriniň ornmasary wezipesine belledi. Babaguliýew özüne alandan jogapkärlik wezipede watana wepaly bolup, ak görekden halal gulluk etjekdigine kasam etdi. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy. Polisiýanyň maýory Ataşew Ahal vilayetiniň polisiýa müdirliginiň müdiri wezipesine belledi. Ataşew özüne alandan jogapkärlik wezipede watana wepaly bolup, ak görekden halal gulluk etjekdigine kasam etdi. Soňra baş prokuror Attaýew 2021-nji ýylyň geçen 7 aýynda ýurdumyzda hereket edýän kanunçyň bir zaýdylşyna gödükçiligi ýola goýmak boýunça durmuşa geçirilen toplumlaryň çäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň çäklerini prokuratura idaralarynyň işine täsir tehnologiýalary tanylgamy ornaşdyrmak arkaly bu ýogurda durmuşa geçirilen işleri döwre baplaşdyrmak boýunça amala aşyrylýan çäherler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýüzüktiýaly döwletimizde kanunçylygy we hukuk tertibini berkitmegiň, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny goramagyň prokuratura idaralarynyň möhüm borjy bolup durýanyny belledi hemde degişli tapşyryklar berdi. Soňra baş prokuror hatabatyny dowam edip, ýurdumyzyň goranlyk ministrliginiň düzümlerini alınıp balyan işlere prokuror barlaklarynyň geçirilendigini we onuň netijesi boýunça harby gullugy guramakda bir näçe kemçiliklere ýol berilendigi barada aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, prokuror barlaklarynyň netijeleri boýunça goranlyk ministri Günnogdiýew garamagynaky düzümleriň işine gödekçilik gowşadyp, kemçiliklere ýol berendigi üçin nägilelik bildirdi we ýol berilen kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi ondan berk talap etdi. Şeýlekem ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, wezipe borçlaryny talaby laýyk ýerine getirmän, garamagynaky şahsy düzüme gödekçilik gowşadanlygy we işde goýberen kemçilikler üçin Goranlyk ministriniň ornmasary, Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň baş ýaraglanç müdirliginiň serkerdesi Baba Nazarowa bir kenç iglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi oňa soňky gezek duýdurdy. Soňra ýokary gadytyň başlygy Usan Epedow şu ýylyň 7 aýynda milli gadyt lugumynyň işini özgertmegiň çäklerini ýerine getirilen işler, şeýlekem hormatly prezidentimiň uzal beren görkezmeleriniň bir zaýdylşy barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, bu düzümiň işgärlerini ägir türlü jogapkärçiligiň degişdigini belledi. Milli liderimiz gadyet idaralarynyň maddi enzamyň büniýadyny mundan meýlekde berkitmegiň, gadylaryň hüner derejesini ýokalandyrmagyň, möhüm gezipeleriň hataryny durýanyny belläp, ýokary gadyetiň başlygyna degişli tapşyryklar berdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ýolbaşyk edýän düzümlerini geçen 7 aýda ýerine getirilen işleriň jemleri, ýurdumyzda howpsuzlygy, jemgyýetimizde awadançylygy we hukuk tertibini üpsetmek boýunça durmuşa geçirilen çäherler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzyň mundan meýlekde sazlaşyk öýdüşini üpsetmek, häzirki döwrüň wekimlerine hemde howplaryna garşy durmak üçin oňaýly jemgyýetçilik fiýaty ýagdaý döretmegiň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň öňünde durýan möhüm wezipelerdigini belledi. Hormatly prezidentime de düzüme degişli wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmeginiň, onuň işgärleriniň fiýaty, hüner we hukuk taýdan taýýarlyk derejesine baglydygyny belledi. Bu babatda ministre anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew şu ýylyň geçen 7 aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri ýurdumyzyň mukaddes çäkleriniň ellegirilmesizligini üpçün etmek boýunça amala aşyrylýan toplumlaryň çäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, tergit kararlarynyň döwre baplaşdyrmagyny wajyp wezipeler hökümine kesgitledi we olarda watan goraşlarynyň netijeli gullugy üçin beru şertleriň döredilmeligini belledi. Hormatly prezidentime de döwlet serkedimizi ähli goňşy ýurtlar we hoşnýetli goňşylygyň, hyzmatdaşlygyň köpäterlik gatnaşyklary arkaly baglaşýan halklar bilen dostlyk serkedine öwrülmeligini belläp, bu babatda gullugyň ýol başlyna degişli tapşyryklar berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow 2021-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda ýolbaşyk edýän düzümlerini ýerine getirilen işleriň netijeleri, şeýlekem ýurdumyzyň milli kanunçylyk büniýadyny hemme taraplaryn kämilleşdirmek babatda durmuşa geçirilen çäherler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzda hereket edýän gadyraşdyrjy hukuk namalaryna ýerlikderli seljerme geçirmegiň, olary kämilleşdirmegiň, häzirki döwrüň ýagdaýyna laýyk gelýän degişli kanunlary işläp taýýarlamagyň, häzirki döwrüň möhüm taraplarynyň biridigine ünsjekdi. Şunun bilen baglanykda milli liderimiz halkara hukuk gadylaryny ýerlikderli öwrenmegiň wajypdygyny belläp, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew şu ýylyň başyndan bäri düzümiň işiniň netijelerini ýokalandyrmak boýunça amala aşyrylan çäherler barada hatabat berdi.
Şeýlekem hormatly prezidentimizin gümrük gullugyna döwletimiziň serhetinden geçen ýükleri bir gödөгçüge amala aşyrmagy mümkinçilik berýän tany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berildi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzyň Ýewraziýa ikliminde ulag üssaşyl geçerli dökümine iýilýän ornunyň iýligderli ýokalanyanyny bellemek bilen şunuň bilen baglykda gullugyň alyp barýan işleriniň müçüriniň artýanyna ünsçekdi. Hormatly prezidentimiz munyň işgärleriň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagyny talep edýänini bellädi we ýurdumyzda getirilýän ölümlere bir gödөгçüligi ýola goýmak babatda bir näçe tawşyklar berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew şeýleň geçen 7 aýynda durumça geçirilen işleriň netijeleri, şeýlekem ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmekde sanyl gomy peýdalanmagyň birin netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bu gullugyň migrasiýa siýasatyny üstünlikli durumça geçirmeginiň Türkmenistanyň awraýynyň mundan meýlekde belinde galmagyny şertlendirýänini bellädi. Şunun bilen baglykda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek maksady bilen dünýä tejribesinden ýöňde barjy gazananlarynyň tanyl gomyň işiň ornaşdyrylmagynyň wajypdygy bellenildi. Milli liderimiz oňun tejribeleriň işiň öwrenilmegi we ýokary hünärli ýaş işgärleriň taýýarlanmagy babatda anyk tawşyklar berdi. Meclisiň başynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy Mayor Muhammedow Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdirliginiň müdiri wezipesinden boşatmak hakyndaky degişli resmi nama çekdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başdy Mayor Rejebow Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdirliginiň müdiri wezipesine bellädi. Rejebow özüne ananlaryň jogapkärlik wezipede watanymyza ak yürekden halal gulluk etjekdigine kasam etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow gözüçi edýän düzümlerine 2021-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlygynyň başlangyjy bilen ýaýbanlandyrylan harby özgertmeleri durumça geçirmegiň çäklerini amala aşyrylan işleriň jemleri, şeýlekem harby gullukçylaryň hemde harby we hukuk goraýjylarynyň işgärleriniň durmuş meselelerini üstünlikli çözmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işleri baradaky maglumatlar hatabatyň ödeni düzdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly hatabat dinläp, ýöňde durýan işleriň möhüm uğurlaryna ünsçekdi. Döwlet başlarymyz goran şäheriyetli harby doktrinanyň wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek üçin harby we hukuk goraýjy düzümleriň taýyşly işini üpçün etmegiň hemde ýaragly güýçleri mundan meýlekde ösdürmegiň meýilnamalarynyň wajypdygyny bellemek bilen vice-premier Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretaryna garamagynaky düzümlerde tawşyklaryň öýeg wagtyna hemde bir kemsiz ýerine getirilmegine iýilikderli gödөгçülük etmegi tapşyrdy. Döwlet Topçuluk Geňeşiniň giňişleýän mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Topçuluk Geňeşiniň agzalary, biz şunuň bilen Türkmenistan Döwlet Topçuluk Geňeşiniň giňişleýän mejlisini geçirip oturýar. Men esasyň her ýerinde bir jan saglygy, ruwaçlyk, esasy mehriban halkynyň asuda, havadan, bahçar durmuşdu. Yaşam uğruna alıp barýar. Bir jogapkärlik gulluklugyny, ul üstünlikleri we maşgala wadançylygyny tüýserekden ähliňize arzu edýär. Orta hormat prezident bilen gol çeken resmi namer bilen tanış edýäs. Ýalkap hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň permany polkovnik Serdar Aýmuhammedowich Ýalkapow Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby diňli sudynyň rektory wezipesinden boşatmaly. Bäşim hakyna 2-nji derejeli kapitan Meylis Ögüdglyjewich Bäşimow Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby diňli sudynyň rektory wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly işleriniň beren serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň dürli kunjuklarına täze binagarlyk we şäher gurulşy gulamagyny kemal getirmek, hemem berk bedenli sagdyny ýaş nesli terbiýelep ýetişdirmek, şeýle hem çağılan dynjar şertlerini hasamy gurundyrmak boýunça alınıp barýan işleri dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary çekdi.
Resmi näme laýykda Daşuw vilayatynyň häkimligine Niýat Fadynaky etrawyna çağlar üçin Döwrewap din jarşylygynyň taslamatyny düzmek hem onuň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyryp gurmak barada ajaýyp guruluşy hususy kärhanaty bilen şertnamany baglaşmaga ötýär berildi. Resmi näme laýykda guruluş işlerini 2021-nji ýylyň awgust aýyna başlamak hem seýligaky 2022-nji ýylyň iýun aýyna ulanmaga dogry taýýar edip tapşyrmak bellenildi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belän serkerde başdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen polisiýanyň maýory Begenşmurat Uradgaliýewич Ataşew Ahal vilayatynyň polisiýa müdürlüğiniň müdiri wezipetine bellenildi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belän serkerde başdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen polisiýanyň podpolkowniki Murad Babaguliýew Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ornbasary wezipetine bellenildi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belän serkerde başdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen Mayor Batyr Uliýaguliýew Rejepow Türkmenistanyň döwlet migrasiýa ulugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdürlüğiniň müdiri wezipetine bellenildi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belän serkerde başdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň karary bilen Mayor Hakmurat Hakabaýewich Muhammedow Türkmenistanyň döwlet migrasiýa ulugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdürlüğiniň müdiri wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belän serkerde başdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedow buýrag bolçakdy. Resmi näme laýykda wezipe boşlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän. Garamagyndaky şahsy düzme güdegçiligi gowşadanlygy hemimi eşde goýuran kemçilikler üçin Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň ornbasary, Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň baş ýaralanyş müdürlüğiniň serkerdesi Babanazarov Şirmed Jumanazarowça bir kenç alandyly. Hemimi ýol berilen kemçilikleri gyýyzga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gedek duýduruldy. Hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Jenab Nikol Pashinyan Ermenistan Respublikasynyň premier ministri wezipetine saýlanmagy münasibetli tüý sürekdini gutlawlaryny hem hoş niýetli arzuwlaryny ýolady. Biz Türkmenistany Ermenistan Respublikasy bilen deň hukuklyk birek-biregi hormat goýmak hem ananşmak ýörelerine esaslanýan gatnaşyklara ýokary baha berýäs. Türkmeni Ermeni gatnaşyklarynyň dostlukly ýurtlaryň hem oň halklarynyň awadançylygynyň bähidine özara peýdaly hyzmatdaşlyk ruhuny mundan belägem ösdüriljekdigine hem çuňlaşdyryljakdygyna inanýan diýip milli liderimiz gutlawyny belleýär. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlamy Ermenistan Respublikasynyň premier ministrini Berkjan Salyk hem dostlukly Ermeni halkynyň parahatçylygynyň awadançylygynyň hem rowaşlygynyň bähidine alyp barýan jogapkärli döwlet işinde uly üstünlikleri ardy etdi. Häzir bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutlawlaryny tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistan prezidenti Jenab Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Jenab prezident gadarly dogunum. Gurban bayram münasibetli siziň aly hedratyňyzda hem siziň maşgalaňyzda Berkjan Salyk şeýle üstünlik Türkmenistanyň halkyna bolsa awadançylyk hemde ösüş tutuş musulman ümmatyna dostluk we raýdaşlyk baradaky hoş niýetli arzuwlamy iýermäge şatdyryn. Jenab prezident gadarly dogunum. Size bolany çuňgur hormaty baradaky ynanyrmalamy kabuldyň. Muhammed Bazoum, Nigeriýa Respublikasynyň prezidenti. 2 awgustda hormatly prezident bilen ýurdumyň vilayatlarynyň hem etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly uly markary iş masalyny geçirdi. Onu milli liderimiz möhümlüğün we owajlyk işleriniň alınıp barışı barada ýeken durup geçdi. Şoň ýalam hormatly prezident bilen bulugymda nowatdaky berja edilmeli işlerini giň toplumyna kesgirdi. Ýurdumyň ahali Balkan, Daşow, Lewap hem Mara vilayatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezident bilen öňde goýan wezipeleriniň gyşarnykda durmuşa geçirmek barasynda giň işlerini gurrun edildi.
Sanly ulgy marhaly geçirilen işmatynyň dowamyny hurmatly prezident bilen şu ülke alınıp barlayan möhümlüğini işleň. Esasana we gowşulary ide etmekligin, geljek gelen hasyl üçin güýzlük budaýyň ekşine taýýarlyk görmegiň depkinleriniň sek heljede gowşulmaly diýerlerini beledi. Gowşulary ide etmekde areçenik şäherleriniň putu berjaýdylmagyny gadanmak barasyny durmuşa geçirmeli şäherler dogrusynda durup geçmek bilen hurmatly prezident bilen degişli ýolbaşçylary anyk görkezmek hem tawşyryklar berdi. Çünkü bu işleňe ýokary derejede geçirmegi Türkmenistan parahaçylygyň we anşman watan ýeriniň beren tepkitlerinden görewdir. Şeride muňa ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän ady görmürlen ygtybarly üçin etmäge hem olaryň eksportyny artyrmaga ýardam berer. Ulayet häkimliklerine bolup geçen maslahatlarda öňde bolan wezipelerini gyşar noktada berjaýdylmagyny gadanmak üçin ähli şäherleriniň görüljekdigi belenildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleri bilen gowçularyň hatar aralaryny bejermek, mineral dökünleri bilen imitlendirmek, üsüş tugun tutmak hem gowçularyň ujuny çyrpmak işleriniň areçenik tapara laýykda geçirilmeli barada birin gurrun edildi. Işleňe mailnameler esasynda toplumlaryny ýerine ýetirmeli üçin etmegiň zerur durumda çekildi. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramlarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň, Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýanyň merkezi geňeşiniň, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Mawtumuladyň naky ýaşar uramasynyň merkezi geňeşiniň, Bilim, Saglyk uruş we Derman Senaty, Sport we ýaşar syýasaty ministrliklarynyň, Alymlar Akademiýasynyň birlik togramaklarynda hurmatly prezident bilen beýtaraplyk ýürelgesine esasanýan daşary syýasatynyň üstünlikleri atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler şu ýylyň 29-njy iýulyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň 96-njy plenar mejlisinde milli liderimiň başlangyjy bilen öňe sürülen koronavirus keseliniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde durnukly ösüş üçin öznükdäki we ygtybarly halkara ýük ulagyň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek atly kararnamanyň muqaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenilýän ýylyna kabul edilmegi hemde ähli mumy durnukly ulagulgamyny döretmegi, özara bähwetli ykdysady we söwda gatnaşyklaryny giňeltmegi anyk goşunt boljakdygyny, şeýle-de umumy awadançylygyň we rowajlygyň bähwetlerini mähriman arkadagymyzyň alyp bargan parasatly daşary syýasatyna gazandan ýene bir uly üstünlikdigini uly buýsanç bilen bellediler. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ulagara gatnaşyk ulgamyna degişli täze kararnamanyň kabul edilmegi, arkada prezidentimiň öňden görçülükli daşary syýasy urunyň durmuşa geçirilmegi netijesinde garaşsyz beýtarap watanymyzyň halkara awrynyň barha berende galýanynyň nobatdaky sowutnamasy boldy. Belşimiz ýaly häzirki wagtda ulag ulgamy dünýä ykdysadyýatynyň möhüm bölekleriniň biri bolmak bilen dünýä hojalyk gatnaşyklaryny durnuklaşdyrmagy hemde sazlaşdyrmagy gönnün täsir edýär. Durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde möhüm orny elýär. Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini bugurdaky ähli tagallalary birleşdirmäge uly goşunt goşýan Türkmenistan döwletimiz köp orly utgaşdyrylan ulag ulgamyny döretmäge gönükdirilen iri düzümleýin taslamalary öňe sürýär hemde olary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen üstünlikli amal aşyrýar. Maslahatda gatnaşanlar berhar watanymyzyň awry mertebesini ýer ýüzünde giňden dawaralandyrgan hoşniýetli insanperwer parahatçylyk ýörelgämizi üstünlikli durmuşa geçirgen arkada prezidentimiň belin başynyň aman, rowşan ömrüniň uzak, el-ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlyklara beklenmegini tüý sürekden arzu etdiler. Ýurdumyzyň mektebi hoşary 53-nji halkara himiýa olimpiadasyna üstünlikli çykyş etdiler. Sanly uly marhaly geçirilen halkara ders fäsleşigine 80 uly ýurtdan okuwçy gatnaşdy. Yaponiýanyň guramagyny 53-nji halkara himiýa olimpiadasy onlaýn görnüşine geçirildi. Bu bätleşige jemi 79 döwletden 312 sany zehinli okuwçy gatnaşdy. Bätleşik mektep okuwçylarynyň arasynda himiýa dersinden geçirilýän iň bir naýbaşy bätleşikleň biridir. Halkara himiýa olimpiadasy diňe nazary bilimleri boýunça bir tapyrda geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň gollamagyna bu awraýly halkara bätleşigine ýurdumyzyň zehinli mektep okuwçylaryndan saýlanan topar gatnaşdy. Halkara himiýa olimpiadasynyň netijesi boýunça Aşgabat şäherindäki ýürütüleşdirilen umum bilim bergen mektep internatynyň 11-nji synp okuwçylary Recep Baýew Berdigalyç, Döwlet Muradow ýüzüp, şol mektebiň 10-njy synp okuwçysy Döwran we Gözel hemde Aşgabat şäherindäki ingliz tili, himiýa we biologiýa derslerini çoňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütüleşdirilen 86-njy orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy Muhammed Guliýew Dawud kümüş medallary gazanmagy başardylar.
mektep okuwçylarymyň halkara dertwätleşigine, kümüş medallary münasip bolmaklary, arkada prezidentimiň beýik özgertmeleri netijesinde ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň kämilleşýäniň aýdyň suwutnamasydyr. Yurdumyzyň paýtaşy kärenişleri şuňlary gowaçlary edetmek işlerini talaba laýyklykda toplumlaryny alyp barýarlar. Paýtaşy Bagdaýhanlyň gowaçly ekin meýdanlarynaky häzirki gujur gaýraty ýolany ruhy bilen tähmetleri belent sekbetleri gadanmaga öz bolşly badalgydyr. Türkmenistan parahatçylygyň manaşmagyň watan diýilip baglandylan ýyllar Mehriban akademiyanyň ýol başlygyna mukaddes ýurt garaşdyrlygymyň şany 30 ýyllygynyň belentten toýlanjak şu ýylyna ýurdumyň edermen hatyrly satlary gowaça ekişi geçirilen meýdanlarda bolkem bereketli hatyly kemale getirdiler. Esasan welaýatlerde şu günler agaltynyň bereketli hasyny ösürip yetişdirmek uğruna döredilýän ähli mümkinçiliklerde netijeli peýdalanýan zähmetseýär daýhanlar ekrançylyk meýdanlaryna wajyp owaçylyk mögsem hasaplanýan gowaça ýyda etmek işine aýratyn jogapkärçilikle çemeleşýärler. Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Mary welaýatlarynyň gowaça ekilen meýdanlaryna hatarara bejergi işlerini geçirmek, yerli dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüş duwyny tutmak işleri agritehnikanyň kadrlaryna laýyklykda anyp barlýar. Gowaçaly meýdanlara suw tutmak, olary iýmitlendirmek işlerine şerbet usulyny ulanmaklyga uly ähmet berilýär. Özleriniň ihlasy zähmetleriniň geljekki bol hasylyň kepilligini oňat göz ýetirýän paýtaşy Bagdaýhanlar gowaçalary kesellerden we ziýankeşlerden goramak işlerini ýokary önürjilikli, kuwwatly tehnikalaryň kömegi arkaly alyp barýarlar. Agritehnika çäherleriň talabalaýak derejede öz wagtyna ýokary hile geçirmegi her düýp gowaçanyň hasyly bollun toplanmagyna itergi berýär. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyna bu podagy ösdürmek ileri tutulýan ugurlaryň bir hökmüne kesitlendi. O wakaçylyk önümleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleriň uzak möhletliğin kärenetine berilmegi, owa adamlaryna işe bolan täzeçe garaýşlary kemale getirdi. Munyň şeýledigine gowaça meýdanlaryna ser talanynda açykdan aýdyn göz ýetirmek bolýar. Her bir şäheriniň agritehnika talaplara laýyk derejede geçirmegi, olan kadaly boy almagyny we bol hasyl toplamagyny üpjün edýär. Alman gadananlarynyň milli tejribeleri bilen salyşly utgaşdyrylmagy gowaçalary edilýän ýyda işleriň esasy aýratynyňdyr. Daýhan ihlasynyň bol hasyly bolup dolanjakdygyna gowaçaly meýdanlara ser salanynda berk inanýasyň. Her bir ýyly zähmet üstünliklerine wetsenýän kärenişi daýhanlaryň ekin meýdanlaryna çekýän ihlasy hem tutanýaly zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýänini, bol hasyl toplaýan, tebigaty öz boşly gözellik berýän aňasyna wärsine göz ýetmez gowaçaly meýdanlary synanynda kemsiz göz ýetirmek bolýar. Ýokary hille bejergi çäherleriň öz wagtyna talabalagy geçirmegi elbetde bol hasyldan habar berýär. Şu günlerki dowam edýän galganaly işler, joşgyny zähmet Türkmenistan parahatçylygynyň manaşmagyň watan ýylynda da paýtaşy ýerleriniň bol hasyl kemale getirjekdiklerinden hemde ýurdumyň şany garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklerinden habar berýär. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň haýtany we paýtaxt Naşabatda 3-nji awgustda saat 20-den 4-nji awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat urlugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkan welaýatyna ýetkäpýän bu twar günüň 2-nji ýarmyna welaýatyň dağ taraplaryna az kem ýaşýar, ýyllaryň şahma mümkin. Demirady kulmatlaryň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetine 23-28 gradus maýl gündizine 35-40 gradus. Kenariýa taraplaryna 32-37 gradus ysy bolar. Ahir welaýatyna ýetkäpýän bu twar demirady kulmatlaryň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetine 23-28 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az kem burtgaryp demirady kulmatlaryň teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utur. Howa gijetine 20-26 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar.
Levap olaytyny adykem burtxar demirad kun oran teleskonto 9-4 metre etiyen şemar uksar. Hova gecetine 22-27 gradus mayl, günnüzüne 37-42 gradus ısı olur. Daşuğul ayetini ütkap yamurtxar demirad kun oran teleskonto 9-4 metre etiyen şemar uksar. Hova gecetine 22-27 gradus mayl, günnüzüne 36-41 gradus ısı olur. Paytaht Aşgabatda ütkap yamurtxar demirad kun oran teleskonto 9-12 metre etiyen şemar uksar. Hova gecetine 25-27 gradus mayl, günnüzüne 37-39 gradus ısı olur. Yurdun boyunca Ağustos ayının 4-üne magnit hadisesinin goşok täsirli bolmagy aşary. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passanyň dowam edýän ullaryny howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetişýärligiň adamlaryň saglygyna ýetiren ýaramal täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynama saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Hemem günüň gyzygyny howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle hemme howanyň düzümindäki tolan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy bilen howa şartlarynyň adam bedene ýetiren täsiri artýar. Şununla bağlılıkta howanyň oňoýsuz täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Hemem Thomas Passanyň günüň ýetişýärliginden goranmagy maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bulary berk berjay etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilerseňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habar repaşyny jemleýäs. Berqarar durusmydan bagtýarlyk döwründe ata watan turkmanystan, ähli wagtlarda ösçüresenýär. Ähli ösçüňde ne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýler. Hoş sag bolun, ededileşer.